Forum öz işine başlamadan öňýany uly wekilçilikli düdüme ýol başlyk edip Aşgabatda gelen Türkiýe Respublikasynyň wise-prezidenti Jevdet Yılmaz hemde wekilletiň agdalary ýurdumyň garaşsyzlyk binasyna gul goýmak dawratyna gatnaşdylar. Türkmenistana tapar bilen gelýän ýokary wedipeli mihmanlaryň ata watanymyzyň öz başdakylygyny we erkinligini alamatlandyrýan mukaddes garaşsyzlyk binasyna gul goýmaklygy asly däwe urly. Munyň özi mihmanlar tarapyndan Türkmenistanyň döwlet berkararlygyna hemde öz ygtyýarlygyna, halkymyzyň azat, erkana durmuş baradaky arzu umytlarynyň hasyl bolan eýamyny bildirilýän belend hormat sarpany alamatlandyrýar. Gözden geçirilýän atnaşmak üçin Türkiýanyň döwlet düzümlerinden ibaret uly wekille topary ýurdumyz bilen netijeli hyzmatdaşlygy hasa ösdürmäge ýoklanma bildirýän ýüze golay kampaniýanyň we hususy kärhananyň ýolbaşçylarydyr hünärmenleri Aşgabatda geldiler. Öz mümkinçiliklerini hemde öňdewarjy tehnologiýalaryny Türkmenistana ilkinji gezek tanıştyrýan önlüm enerji kampaniýalaryň köpüsi hyzmatdaşlygy giňertmegi maksat edinýärler. Serginiň açylış dawratyna hökümet agdalary, ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýan idaralaryň ýolbaşçylary, ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalaryň, köpçüliklerin habar berişleriniň wekilleri hemde işe öýler gatnaşdylar. Ýaşdaky skripkaçylaryň we ýurdumyzyň meşhur tans toporlaryny ýerine etiren aýdym faýly çykyşlary çäre bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Ýygnananlar hormat prezidentimiň sergi atmazlary onuň mihmanlaryna iýeren gutlugyny ulunsyna dinlediler. Onda Türkiýe Respublikasynyň ýurdumyzyň iri sewda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýan Anatolya. Türkiýanyň kampaniýalary türkmen hyzmatdaşlary bilen atnaşykly iş alp barmak bilen ykdysadyň durly pudoklaryna bilelikdäki bir näçe tassamalary üstünlikli amala aşyrýarlar. Hemde işe ulyk ulgamyndan netijeli hyzmatdaşlygy giňedýärler diýilip gutlugda bellenýär. Forumyň açylış dawratyna çykyş eden Türk wekilletiniň ýolbaşçy, Türkiýe Respublikasynyň wise-prezidenti Jevdet Yılmaz Türkmenistana maý goýumlaryň meşhurlaryny artdyrmaga we gurulşyk tassamalary arkaly ýurdumynyň ösüjine Türkiýanyň goşan goşmaga taýýardygyny ma'lum etdi. Şeýle Türkiýe Respublikasynyň wise-prezidenti Aşgabatda şular ýaly ýokary derejedäki çäräni guramaga döredän mümkinçilik üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza çuňur hoşalyk sözlerini aýtdy. Köp ogurly sergi Türk önüm enerjiler tarapyndan eksport edilýän ýokary hili önümleriň giň toplumyny tenagat we owy hojalyk produklar üçin enjamlaryň düzümleri, gurulşyk feristelerini, hojalyk we elektronika tehnikalaryny, öý hojalyk haritlaryny, dokma önümlerini we beýlekiler tanışdyrýar. Sergi atnaşylaryň hatarına elektrik energetik enjamlaryny öňürmäge ýürütülýän, şeýle-de ýangyn howpsuzlygy we ony söndürji ulgamlary öňürýän. Şeýle-de gurulşykda öňdewarjy kampaniýalar bar. Gurulşyk ferişteleri bölümine pencereleri hemde gapylary öňürýän diýwarlar we üçekler üçin feriştelerden taýýarlanan önümleri öňürýän kampaniýalar bar. Suw üçinçilik lagym we suwuruş, şeýle-de agyr suwy minerallaşdyrmak ulgamlary sergide tanışdyryldy. Serga ilkinjide gatnaşýan kampaniýalaryň hatarına ýyladyşgana toplumlar üçin enjamlarda düzümleri öňürmäge we iýermäge ýürütülýän kampaniýalaryň bardygyndan bellemelidir. Aşgabatda geçirilýän sergide Sere Marketim, Dagdalen, Mehmet Özen hususy kärhanalary ilkinjide önümden görkezdiler. Mundan başga da Türkiýeli önüm enerjiler, şahylar baglaryny hemde mektepleri, şeýle-de ýaşaýyş jaýlaryny enjamlaşdyrmak ulgamyna tekliplerden çykyş etdiler. Ýurdumyzda giňden tanalýan öý hojalyk tehnikalaryny we aşgany enjamlaryny öňürjiläriň diýwarlyklary serge gelýänlerde ulugdyklanma döretdi. Bular sowatjylaryň, kirýewji enjamlaryň, suw gaýnatyjylaryň we gazdyrjylaryň, elektrik enjamlaryň we beýlekleriň iň täze görnüşlerini öz içine alýar. Degişli önüm enerjilerdir kärhanalar bilen birlikde Türkiýe Respublikasynyň ýurdumyzdaky ilçihanasynyň we Türk paýdarlar täzeçilik bankynyň gatnaşmagy dostlukly döwletiň eksport haritlarynyň sergisiniň aýratyna golly. Ýürütülýän sergi köp ýyllardan bäri Türk enerjiler tarapyndan öňürilýän önümleriň giň ugurlaryny görkezmek, öňdewarjy işläp taýýarlamalary we tehnologiýalary özleri alşmak üçin netijeli meýdança boldy. Iki dostlukly ýurdun özleri gatnaşyklaryny ösdürmäge gönükdirilen forum ösüş mümkinçiliklerini bäsleşge ukyplygy ýokurlandyrmaga, kärhanalary tehnologiýa döwre batlaşdyrmaga, iň häzirki zaman önümçilikleri kemale getirmäge esaslanýan türkmen ykdysadynyň esasy pudoklarynyň binýadyna maýy goýum innovasiýa hyzmatdaşlygynyň geljegini hasaba almak bilen işe uly gatnaşyklaryny giňertmegi maksat edinýär.
Mälim Şiali Türkiye Respublikasy Türkmenistanyň iň iri sewda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyza ýaýwanlanýan äger türli maksatnamalary we ähmiýetli tassamalary durmuşa geçirmäge işçen gatnaşmak bilen türkmen kardeşler bilen köp ýyllyk iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň baý tejribesini toplan degişli iri türk işgöwül kompaniýalary ilkinji nowatda gurulşyk senagatyna, energetika, himiýa we dokma pudoklaryna, owa hojalygyna, azyk senagatyna hyzmatdaşlygy giňeldiýärler. Bunun şeýledigine ozal ýerine ýetirilen hemde häzirki wagtda durmuşa geçirilýän onlarça bilelikdäki tassamalar harit dolanşygynyň okguny ösüşem aýdyň şaýatlygy diýär. Köp sany gatnaşyjylar kompaniýalaryň we degişli pudok idaralarynyň hususy işe ödedimleriň wekilleri türk öňüjleriniň sergide görkezýän önümleriniň görnüşleri we işläp taýýarlamalary bilen gyzyklama bildirip tanşy boldular.